Bize kaldırıp giden beyik dağına gurunlarını, maslahatlarını, öňden görjü, ähli aýdan zatlaryny halklaryň arasynda ýaýratmak maksady bilen öňden biz taýýarlyk görüp gelipdik. Hemmemize mälum bolşaýaly biz ata-babalarymyzyň arzu bolan hemişelik garaşsyzlygyny hem de baky bir taraplyk hukuny eýe bolanmazdan bäri her ýylymyz şanly şygarlar bilen bellenip geçilýär. Eýem ol bizde däp bolup galdy. Ödem her ýyly dakylýan şanly şygarlar halkymyzyň öz istek arzularyny şonda jemleýär. Ine şu 2024-nji ýyl hem milli liderimiz Gahrman Arkadağymyzyň jowhar paýhasyndan dören Pähim Paýhas ummany Magtymul Prag ady bilen atlandyryldy. Magtymul atamyz ýa-ni ýokarda belleşimi diýär, öz döwrüniň diňe bir beýik şahsiýeti däl, ol senlik döwrüň beýik hem şahyr hem beýik şahsiýetidir. Türkmen halkymyzy bagtly ýaşatmakda beýik işler amala aşyrýan milli liderimiz Gahrman Arkadağymyzyň hem de pederpendini durmuşa geçiren hormatly prezidentimiz Arkadaýly Gahrman Serdarymyzyň alıp barýan el wähbetli döwlet ähmiýetli işlerini urawaşdyklary beslenmegini tüýsürümden arzu edýän. Men Türkmenistanyň Magtymul adynaky ýaşlar guramasynyň Mar vilayatynyň wekil wazir ettirap geňeşiniň guramaçylyk bölüminiň sandylygy boýunça esas hünärmen Hajar Garriýewa. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwründe hormatly prezidentimiň saýasynda ýurdumyz ähli babatlarda ötüşlere şany senelere beslenýär. 2024-nji ýyl Pähim Paýhas ummany Magtymul Prag ýyly diýip atlandyrylmagy biz ýaşlaryň başyny göýge ýetirdi. Gündowgaryň beýik akyllar şahyry Magtymul Pragynyň dowlan gününiň 300 ýyllyk bayramy münasibetli 2024-nji ýyly Pähim Paýhas ummany Magtymul Prag diýip atlandyrylmagy etramyzda ähli ýerlerine, etramyzyň edara kärhanlaryna, orta mekdeplerine bilim alýan okuwçy ýaşlaryň arasynda bir näçe wagt nesihat duşuklary ýygy geçirilýär. Gündowgaryň beýik akyllar şahyry Magtymul Pragy türkmen halkynyň däl eýsem adamzat gymmatlyklarynyň medeni taryhyny öwrenmekde, berkarar döwlet islemekde bir näçe ajaýyp goşky setirlerini türkmen halkyna, halk köpçüligine ýetiripdir. Magtymul Pragy 18-nji asyryň görnükli şahyrlarynyň bir hökmüne tanalyp Magtymul Pragy bir näçe medreselerde bilim alypdyr. Magtymul Pragy gündowgaryň beýik akyllar şahyry hökmüne adamzat gymmatlyklarynyň baý meden taryhyny dünýä ýaýmakda bir näçe işler alınıp barýar. Anhabun hem Wikilatranyň muallifet adynaky şäherçe medeniýet öýünde Wikilatrap häkimliginiň etragyň jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde 2024-nji ýyl Pähim Paýhas ummany Magtymul Pragy ýyly münasibetli aýdym saatly dawaraly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler Magtymul Pragynyň ömrü dörejçiligini beýan etdiler. Şu pursatdan peýdalanyp türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadaýly Gahrman Serdarymyzyň janlary sag, başlary dik, il ýurt bähwetli adamzat ähmiýetli tutýan tümli işleri elmydama rowaşyklara wetlensin. Men wekil wazir Etranyň 35-nji orta mektebiniň müdiriniň okuw işleri boýunça ornmasary, Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň wekil wazir Etrap komitetiniň işçiň agzasy Ejegul Atabaýewa. Pähim Paýhas ummany Magtymul Pragy Arkadaýly Serdar bilen dünýä düşýär çyragy. Dogrudanam
Agdybyr Türkmen halkymyz berkarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynşy döwrüniň arkadagy serdarly bagtyýar ýaşlar ýylyny uly zähmet üstünliklerine, şanly wakalara wetlep, garaşdy hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimiz täze ýene bir beýik 2024-nji ýyly Pähim Paýgas ummany magtymul Pragy ýyly uly ruh welentlik bilen garşarly. Tutuş Türkmen halkynyň ýagşy niýetler, ajaýyp arzuwlar bilen täze ýyly garşylan pursadyny Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, hormatly İlyas Ýaşulsy, gahrman arkadagymyzyň maşgala agzalary bilen agzybirlikde täze ýyly garşylan pursatlary, şatlyk şowkuna, maşgalanyň durmuşyna ýatdan çykmajak wakalara wetlenni. Arkadaly gahrman serdarymyzyň bayramçylyk gutlugy bolsa, bayramçylygyň şatlygyny, şowkuny artdyrdy. Ýurdumyzda täze 2024-nji ýylyň Pähim Paýgas ummany magtymul Pragy ýylynyň gelmegi bütün Türkmen halkyny, şol sany bilim işgärlerini hem belent başyny göge ýetirdi. Milli gymmatlyklarymyza Pähimdar pederlerimizden dogam edip gelýän asly däplerimiz dikeldirli. Garaşdy baky bir tarap Türkmenistan döwletimizi ähli pudoklarda bolşýaly bilim ilim ulgamyna da öňe gidişlikler, batly gadamlar, arkadaly gahrman serdarymyzyň taýty tagallalarynyň netijesinde ýurdumyzda öňe gidişlikler gün saýyn duýulýar. Geljekde de 2024-nji täze ýylyň şygarynyň aslynda ine görüşmek ýaly şu gün Wekilbazar etramyzyň medeniýet merkezinde ähli jemgyýetçilik guramalary bilen şeýle hem etrap häkimligi bilen bilelikde şanly ýyly batly gadamlar ady bilen dawaraly maslahat geçirildi. Bu maslahatam Pähimdar pederlerimizden dogam edip gelýän gahrman arkadagymyzyň Pähim Paýgas ummany magtymul Pragy atly şygyrynyň esasyny biziň şu ýylymyzda 2024-nji ýyla beýik akyllaryň adynyň dakylmagy münasibetli bu dawaraly maslahat şeýle ýerine düşdi, şatlyk şowkun bilen geçirildi. Bizi şu baky bagtyarlyň goýnuna ýaşatýan gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary tag beýik maksatly işleri hemişe rowana mendillerde, rowaşlyklara betlenmegini tüýsüregimizden arzu etýär. Berkarar döwletimiziň täze ýamyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda baý watalygy öwürmek barada syýasatyndan ugralanyp, vilayatlarda, şäherler etraplarda, sowy hojalyklarda ýetişdirilýän mewel we saýal baglaryň, bedek agaçlarynyň, üzümçiligiň, narçylygyň meýdanlary barha geňeldilýär. Edermen bawa daýhanlaryň, kärenneçileriň, bagwanlaryň ýerginsiz zähmeti, ihlasy bilen ýeremişleriň, meyvelerin, gök bakça ekinlerin, durlu yokumlara bay meyvedir gök önümlerin, durlu görünüşleri yetiştirilýär. Ýylatşana şertlerinde yetiştirilip, ýylyň ýylyna bol hasyl alynýan meyvelerin biri de limondur. Limon, adam bedeniniň keselleri garşy görüşçülük ukybyny ýokarlandyrmakda ähmiýetli meyvedir. Şoňa görä-de ýurdumyzyň durlu künçeklerinde limon baglaryny yetişdirmäne aýratyn üns berilýär. Pähim Paýgas ummany magtymul Pragy atly ýylynyň üstünliklere wetlenýän günlerinde Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň peder ýoluny ihlasly işler bilen dowam etdirýän
Arkadal gahryman serdarymyzyň saýasyna ýurdumyzyň zähmetseýer babaday hanlary, edermen kärenneçileri, ustad bagbanlary ene toprakdan bol hasyl ýetişdirme uğruna joşguny zähmet çekýärler. Bugünkü gün hormatly prezidentimiziň döredip berýän giň mümkinçiliklerine ruhlanyp joşguny zähmet çekýän Mary welaýatynyň Bayramaly Tramyň ýaşaýçysy, Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Bayramaly Tram komitetiniň işçiň agzasy Döwletçan Öwedmuratow hem öz ýylaçyşgany hojalygynda limonlaryň bol hasylyny ýetişdirip, bereketli bol hasylyny almakda maşgala agzalary bilen ihlasly zähmet çekýärler. Limon bedenin kesellere karşı görüşlük ukuyuny ýokarlandyrmakda ähmiýetli meýwe bolup, onuň düzüminde adamyň saglygyna peýdaly bolan CVP vitaminler köp mukdarda saklanýar. Şoňa görä de welaýatymyzda limon baglaryny ýetişdirmäne aýratyn üns berilýär. Täkim paýhas ummany magtymul Praga adly şanly ýylmyzyň üstünliklere, rowaşyklara betlenýän günlerinde hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ustad bagbanlaryna, edermen babaday hanlaryna, kärenneçilerine döredip berýän giň mümkinçiliklerine ruhlanyp joşguny zähmet çekýän Mary welaýatynyň Bayramaly Tramyň ýaşaýçysy, tejribeli kärenneçi, Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Bayramaly Tram komitetiniň işçiň agzasy Döwletçan Öwedmuratow hem ýylaçyşgany hojalygynda limonlaryň bol hasylyny ýetişdirmekde alyp barýan işleri hasy gowandyrjy. Bu ýylaçyşganada ýetişdirilýän limon baglaryny synlamana we bagbanyň çekýän ihlasy zähmeti bilen ýakyndan tanyş bolup tejribe alşmana. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Mary welaýaty we Mary şäher, Bayramaly Tram komitetleriniň hünärmenleri we işçiň agzalary, şeýle-de Bayramaly Agrosenat Orta Hünäri Gowy Mektebiniň mugallimleri, Bagtyar Talip ýaşlary ýygyderli gelýärler. Limon baglaryny ýetişdirmekde, bereketli bol hasylyny ýygnamakda we agrotehnik çärelerini dogry we düzgün geçirmekde, arasaçylyk we awadançylyk işlerini döwrüň talabyna laýyk alyp barmakda edilýän işler ýakyndan gyzyklanyp, bagbanyň degerli maslahatlaryny diňleýärler. Tagamnyň öz boşly aýratynlygy, hoşoý ýytlyligi, daş görünüşiniň owadanlygy bilen tapawutlanýan, diýarymyzyň güneşe baý bereket topragynda ýetişýän limon baglaryny ýyda getmegiň hem özüne mahsus aýratynlygy bar. Onuň hasyl berjiligi hem ýydagyň hiline bagly bolup durýar. Ýanwar aýynda ýetişýän limonlar ýygnalyp, indikatorlaçyly baglara deýişli ýyda işler geçirilýär. Meýwesi ýygylan baglaryň artykma şahalarynyň çyrpym, durly döküller bilen iýmitlendirmek, suwarmak işleri agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda ýerine ýetirmeli. Ýylaçyşganyň içinde howany deýişli derejede taklama gazanmak hem esas talaplaryň biri bolup durýar. Bu agrotehnik kadalary dogry we düzgün geçireninde baglaryň bol hasyl ýetişýär diýip tejribeli baglan Ulubysanç bilen gurran berýär. Zähmetseýer pederlerimiziň süýçü bolýar ekibisen, maňlaý derin dökübisen, ýa bolmasa zähmetiň soň rehmet diýen parasatly sözlerine görünüşi ýaly, bagbanyň ýylaçyşgany hojalygynda ýetişdirýän limon baglarynyň bereketli bol hasylyny synlap, bagbanyň we maşgala agzalarynyň eden azaplarynyň ýerine düşendigine gözüň ýetýär.
Toprağa maňlay derin döküp işlesen, ol sana bereket, baýlyk içilýär. Çünki toprak rızkal, toprak sahavat, toprak eşret, toprak yaşayış, toprak ene ýaryaly mehriban kötdesdir. Şol sebäple de ene hormat goýuşunday topragda söýmeli. Ine şonda mehriban toprak sana gülüp bakýar, özüniň bol hasylyny, genji hazynasyny bagşetýär. Bereket toprakdan cennet meýweler ýetişdirýän zähmetsewer bagwan öz maşgalak dağları bilen limon bağlarından ýylyň ýylyna durnukly hasyl almakda yeterlik tejribe toplap, ak bazarlarymyzy meýwe önümleri bilen üpçün etmekde özleriniň münasip goşantlaryny goşup, täkim paýhas ummany magtym bolup Praga ýylyny özleriniň zähmet üstünlikleri betlemegini maksat edinip, häzirki wagtda joşuny zähmet çekýärler. Bahtiyar döwrümizde hormatly prezidentimizin yurdumyzyň owa tenagy toplamyny düýpli özgertmekde, owa hojalyk puwdagyny kämilleşdirmekde, döredip berýän giň mümkinçilikleri, daýhanlaryň ýer, suw, teknika we dökün bilen dolu üpçün edilmegi, hatda joşuly işlemeklerine we ulus gazanmagyna ruhlandyrýar diýip, tejribeli bagwan ulu buýsanç bilen belläp geçýär. Bagwanyň ihlas bilen ýetişdirýän baglarynyň bereketli bol hasylyny synlap, çekýän ihlasy zähmetler üçin Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Mar vilayet, Mar şäher we Bayramal etrap komitetleriniň adyndan ýadygarlyk sowgatlarynyň gogşurulmagy olary hatda buýsandyryp, joşuly işlemeklerini ruhlandyrýar. Edir diyarımızın keremli toprağı öz mehrem oyunundan bereket çeşmesini jemleýär. Bugün gün merdana, zähmetsewer daýhallarymyzyň galkynmagyna, halal baýlyň eýti bolmagyna giň mümkinçilikler döredip berýän, arkadal gahrman serdarymyzyň taýsyz tagallalary bilen ene ýer rızkal çeşmesine urlýar. Ýylyň ähli fasylyna gök we bakça ekinleri, meýweler ýetişdirmekde we bol hasyl almakda netijeli işler ýoly goýulýar. Yurdumyzda pek yürekden ihlasly we joşgyny zähmet çekýän bagwanlar şeýle bagtyar durmuş peşkeş beren, hormatly prezidentimiziň janynyň sag, ömrüniň uzak alyp barýan belek maksatly işleriniň diňe rowaşlyklary beklenmegini tüýs yürekden arzuwlaýarlar. Men Mar vilayatynyň Bayramal etrawynyň ýaşaýjy Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Bayramal etrap komitetiniň işçiňe zady Öwelmurad Döwletçan. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyň taýyz tagalaty bilen owa hojalyk puwdagy uly ötüşleri we görüşleri eýe bolýar. Owa hojalygyň düýpli özgertmekde we toplumlaryny ötürmekde alınıp barýan işleriň netijende bugünkü gün owa hojalyk önümleriniň önülüşi ýyl saýyn artýar. Pagtanyň buğdaýyň tatynarçylygynyň ýokarlanmagy biz bawa daýganlara yerden toprakdan tuğdan peýdalanyp bugünkü gün bol hasyl öndürmäge giň mümkinçilikler döredilýär. Gahrman arkadagymyň, arkadagy gahrman serdarymyň taýyz tagalaty bilen owa hojalygyny ötürmekde, owa zähmetkeşlerine, daýhan birleşikleri, telekeçiler, kärençilere ýeňillikli kardylan gazabyna ýokary ýylly, ýokary önüjükli tehnikalaryň ýygyder satyn alyp berilmegi, şeýle-de ötümlikleri diýan keşlerden goraýan kimik terişdelen öz wagtyna alınıp berilmegi, şeýle-de bizi ýokary ýyl tohumlar bilen, dökünler bilen, suw bilen öz wagtyny üpçün edilmegi netijende sakawat toprakdan alınýan hasyl ýyl-ýyldan artýar. Ana şu günkü gün owa hojalygyny bawa daýanmanyň dähmeti bilen diňe bir pagtanyň buğdaýyň öndürülüşi artman eýdem owa hojalygyny meýwele balan ekilýän meýdany hem giňeýär. Ana şu günkü gün biz maşgala agdalan bilen Göktepe daýhan birleşigiň ýerinden 15 hektar meýdanyna ýokary ýylly pagtanyň bol hasylyny kemale getirdik. Şeýle-de ak buğdaýyň ýygyna ganşunlaryň bol hasyl ýetişdirip maşgala agdalan bolup watan harmanyna tapşyrdyk. Şeýle-de pagtanyň bol hasylyny kemale getirdik. Şu günkü gün ak ekinleri hem gowy ýyda işlerini öz wagtynda amala aşyrýar. Ana şu günkü gün pekin paýhat ummany magtymly Praga atly ýylyna hem biz maşgala agdalanmady bolup ana gyş aýlaryna öz ýylasçanamyzda limon agaçynyň bol hasylyny kemale getirdik. Ana limon agacı bir hasyl agaç çyýgyrlygy söýýär.
limon ağacını yılaşana şertlerine ekip yetiştirilýär. Limon ağacı mart-aprel aylarına gülleýär. Gülleýän döwri limon ağacı hat yıllyk köp talap etýär. Limon ağacı gülleýän döwri ören daş töwereği şeýle bir ýiti ýakymly ýiti bolýar limon ağacynyň gülleýän döwri. 3-4 kilometr limon ağacynyň gülleýän ýytyny almak bolýar. Limon ağacı gülleýän döwri tozalanyş işleri gowy geçirildi. Hatyl elementleri gowy saklaýar. Limon ağacynyň saklanış temperaturasy ýylaşanyň yıllıgy gülleýän mewsüminde 23-27 gradus şeýle saklanmaly. Şeýle-de limon ağacynyň hasylynyň ýetişýän döwri noýabr, dekabr aýy, ýygym mewsümi yanvar, fevral aýlaryna şeýle dowam etýär. Yerler guruplanma, yerli mineral dökünleri bilen baýlaşdyrdan limon ağacı hasyl elementlerini köp getirýär. Limon ağacı Gırym tagaçlaryň hasabyna girýär. Şeýle-de limon ağacı iň bir uzak ýaşayan agaçlaryň biri, ýaşaýyş mewsümi 75-80 ýyllar şeýle dowam etýär. Bir hasylly döwri 25 ýyldan soň hasylyna güýjüne girýän döwri hasaplanýar limon ağacynyň. Köp sürüntüli toprağı gowy berýär. Şoň üçin yerli dökünler bilen toprağı baýlaşdyrsaň has gowy bolýar. Limon ağacı ýaş wagtynda bir köp ýygy talap etýär. Ýaz aýlaryna ýanky ekilen limon ağacyny aýda 4 sapar sugurmak, 10-15 ýaşlaryna limon ağaçlaryny aýda 2 sapar sugurmak maslahat berilýär. Bir çygyrly gowy berýän agaç, ýagtylygy gowy berýän agaç. Limon ağacyny tomuz aýlaryna ysy epeklerden goralsa, ýylaşanyň depelerine gamış örtü bilen ala kölegi edilen ýagdaýynda örtü edilenine tomuz aýlaryna gowy hasyl elementlerini toplamakda ähmiýeti uly bolýar. Limon ağacı näçe ýygyny köp eden şonça da hasyl köp berýär. Yerler guruplanyrsaň, agratenik çäreler wagtyny geçirden şeýle hasyl agaç bolýar, çeý agaç bolýar. Limon ağacı ödümini kesele karşı durnukly köp himki elementler ödünde saklayan agaç. Limon meýwesi insan taglanyň iň bir gerekli meýwe hasaplanýar. Düdümne köp himki elementler saklaýar. Düdümne demir, sinik, insan taglygy üçin iň deri vitaminler saklanýar. Gahrman Arkadamyň Türkmenistan dermanlyk ötümlikleri diýen kitabynda da giňişden bellak geçýär. Limon ağacyny limon turşuluğu, limon ağacynyň meýwelerinden dürli şerbetli içkiler ýatalýar. Dürli iştihaçlarlar ýatalýar, tüýjülükler ýatalýar. Şoň üçin bir limon ağacı durmuşda has giýinden ulanýar. Biziň taşaklanmady bedemekde de, ýylyň ähli pasyllaryna biziň taşaklanmadyň bedegi bolup durýar. Ähli baýlar ýa limon ağacyny bir köp ýygy talap etýär. Baý ýygy bolmaly diýil. Şeýle ýygy der baga ýygy etdirmeliler. Limon ağaçlaryň şoň ýygy köp talap etýän agaç bir öz wagtynda çyrpym işleri, bir meýwesiz, ýani motor şagalary 40 işler ýygyder geçirilip durulmaly. Bu bolsa näme geljekde ýanky limon şagalarynyň köp meýwe getirmegine ähmiýeti uly bolýar. O ojak budany düýpli ötürmekde we toplumlaryny özgertmekde Gahrman Arkadaly Gahrman Herdamyň taýdy tagallasy bilen bugun biz o ojak işlerlerini bawa daýganlara ýeňillikli ırklardan özümizde öňen dökünler bilen, tohumlar bilen ýygyder üçin edilýär. Şeýle-de işlemek üçin ähli amatlykda bolan tehnikalar bir de ýygyder satyn alyp berilýär. Bir Gahrman Arkadaly Gahrman Herdamyň vilayetlerde iş taparlaryna bolanda biz bawa daýganlaryny duşýa, özleriniň degerli maslahatlaryny berýärler. Bizim hojalyk maşgal ýagdaýlarymyz bilen tanışýar. Bir de saat herpaýlaryny ýapýar. Bizim ata watanymyzda ene toprak bilen iş salşýan, oňa alyny derini tiňdiren her bir insana ullukan sarpa goýulýar, hormat goýulýar. Şeýle döredilýän şertler we bugun biz bawa daýganlara toprakdan bol hasyl alyp watan armanla özümiziň uly sowgadymyz bilen gelmäge işlemede ruhlanyrýar. Bizim ekin yerlerimizde, zähmet çeken yerlerimizde vilayetimiziň Agrar Partiýasynyň wekilleri ýygyder gelip özleriniň degerli maslahatlaryny berýärler. Türkmenistan Agrar Partiýasynyň işçi agdarlary bilen biz dürli jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri bilen jemgyýetçilik çärelerine işden gatnaşýar. Şol jemgyýetçilik çärelerine biz ýaşaň arasynda topragy söýmek, watany söýmek, topragy ihlas etmek, barada ýaşaň arasynda wagtynda çäreni geçirýär. Halipa şäherlik ýolunda dowam etdirýär. Ana ýaşar elýär, iş tezliği alışýar. Agroteknik çärelerini nähili geçirmek, öz wagtyna geçirmek wada, ekinlen görnüşlerini ýyda işe wada biz ýaşar ýygyder gurrun berýär. Bu bolsa näme ýaşlaryň bir iş tezliği toplamakda da
bir topraktan bol hatyl almakda da özünün oňoýly täsirini ýetirýär. Biz hem geljekde gahrman arkadaşymyzyň, arkadaşyl gahrman terdanymyzyň ýurdumyz baý bostanlygy büremek, teýwatymyz, süýmek wadak syýasatyny ýaşaňaran ýygyder wagt edip watançy däkme söýür ýaşa kemale ýetirme uğruna gujur gaýratymyzy gaýrymada däkme çekçekdigimizi anandyrýar. Bize şeýle giň mümkinçilikler döretýän gahrman arkadaşymyza, arkadaşyl gahrman terdanymyza janlarynyň sag, ömürleriň uzak, ýyl halk bekbetli, bütün adamlar däkmetli alyp barýan işleriniň bakyra açylmagyny arzu edýäris. Zähmet adam etýär. Zähmetörlük iň gözel terbiýe. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşymyz özüniň türkmeniň döwletlik ýöreligi satly ajaýyp kitabynda zähmet adam 3 tan dertden, garyplykdan, näýe taglamakdan, ýürek kysmadan halat etýär diýip belläp geçer. Zähmetde gözellik bar. Her bir adam çeken zähmetiniň gadyryny bilenme, zähmetin gymmatyny düşünenme onuň mertebesi beýgelýär. Zähmet ahlasyň meýwesi. Bugünkü günde hormatly prezidentimiň döretip berýän giň mümkinçiliklerine ruhlanyp, joşgyny zähmet çeken, tejribeli bagwan Döwletçan Öwez Muratow hem öz maşgala agdalary bilen ilaçxana şertlerinde ösdürilip ýetişdirilen limon baglaryndan ýylyň ýylyna bol hatyl alyp, ak bazarlarymyzda bereket bolçulugyny döretýärler. Beýik ötüşleriň rowşan nury türkmen halkynyň şöhratly geçmişine, bagtyar geljegine ýalkyny saçýar. Asudalyň we bagtyarlyň hüküm sürýän ýurdunda durmuş gözelleşýär. Ýaşaýyş läle reyhan tebiat kimen gülleýär. Şeýle bagtyar watanymyzda päk zähmetiň rehmetini görmek her bir insana nesip etsin. Öz çeken münasip zähmetinden her bir insan bagty etsin. Watanymyzda ötüşleriň ak ýolundan ynamly öňe alyp barýan hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan döwlet ähmiýetli işleri diňe rowaşyklara beklensin. Watan diýmek bahar gelen pursady. Reyhana çölümde elwan ölümdir. Watan diýmek ışykdan nolu gursagy, asyrlardan aşan ene dilimdir. Watan diýmek halal törli ojaklaň, mehir söýgüsi synmaz ışgydyr. Watan diýmek törde ak sallan çaklaň, dowamaty ak bäwekli keşwidir. Müňsez bilen düşünürip bolmaýan, kynununda janyň orta goýmakdyr. Topragyň, barlygyň, bütün ýaşaýyşyň bularyň ählisi watan diýmekdir. Watan her birimiziň başymyzyň täji, gözümüziň görüji. Şu ediz diýarda watan üçin ýaşalýar, watan üçin döredilýär, watan üçin gurulýar. Mehribanlar, şeýle asuda, parahat watanymyzda agdyber ýaşaýan, döretýän, gurýan türkmen halkymyzyň her bir raýatynyň päkim paýgas ummany magtum bolup pragatly şanly ýylmyzda kalbyna beslen ak arzularynyň hasyl bolmagyny, maksatlarynyň diňe bagty rowany bolmagyny arzulaýar. Güneşli, gülşenli, bagt tolup gelýän günlerde hormatly prezidentimiz arka dal gahrman serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak alyp barýan belent maksatly işleri diňe rowaşyklara beklensin. Hoşluğa, joşgyna beslenip gelen pägim paýgas ummany magtum bolup pragatly şanly ýylmyzyň her bir güni toý bayramlara, buşlukly habarlara beklensin. Dörjülük işgärleriniň kalbyny alham bolup dolýan ediz watanymyz gözelligiň, bagtyarlygyň saýasynda güllesin, gulaşsyn. Hoş sağ olun, mehribanlar.
Dünya habarlarının şu sanını. Kimiki dökünlöň az ulanylmagy bilen bir mangolong daşy ziyanly mörmöjeklerden goramak üçin kagyz bilen saralýar. Gontlar sesini başga hiç saat bilen garşdyryp bolmayan saz gurallar. Londondaky Lockheed Hatters kompaniýasy 1676-njy ýyldan bäri ýokary hilli baş giyimleň bezeçiligi bilen meşgullanýar hem olar satýar. Indi şen beýlik habarlamaz barada geňişleýin. Kimiki dökünlöň az ulanylmagy bilen bir mangolong daşy ziyanly mörmöjeklerden goramak üçin kagyz bilen saralýar. Şeýlelikde şol meweler özüniň terligini ýitirmän saklaýar. Olaň arasynda aljylaň isleg bildirýän owudan sary we ýaşyl renkli mangolary bar. Şeýle üstünlige ýetmek üçin Vietnamyň toprag goramak bölümi yerli mango bilelesigi bilen iş salşýar. Olaň arasyndaky hyzmatdaşlyk bolsa daýhanlara öz önümlerini daşar ýurt bazarlaryna eksport etmegine ýardam berýär. Hytaý ýokary hilli we howpsuz owa hojalyk önümlerini talap edýär. Olaň güýçli talabyny kanagatlandyrmak üçin Vietnamly daýhanlar öz önümleriniň hilini hatam gowlanyrmaga çalyşýarlar. Häzirki wagtda Vietnamdan meweleň dokudy görnüşini Hytaýa eksport etmek üçin resmi ruhsatnamasy bar. Çap edilen täze maglumatlara görä, adamyň iş we şahsy durmuşy boýunça diňeşdiriji görkezişdi. Şäherleň 100-üniň arasynda iň gowy şäherler Norwegiýanyň paýtagty Oslo, Şwýçariýanyň, Finlandiýanyň paýtagtlary Bern we Helsinki, Şwýçariýanyň Zürich şäheri, Daniýanyň paýtagty Kopenhagen eýelýärler. Görkezjiler zähmetiň ösdirilmegi, jemgyýetiň we edaralaryň tutýan orny we şäherleň ýaşaýyş şertleri ýaly 3 tany esasy toporlary esaslanýar. Şäheriň ýaşaýyş güýji, howpsuzlygy, el ýeterliligi, howaň hilini we adamlaryň awadançylygyny öz içine alýar. Dünýä ýurtlarynyň köpüsini tigirler kirene bermek ulgamy hereket edýär. Bu maksatnamy jaňkeşdelen ýa-da yerli ýaşaýjylaryň gysga aralyklara ardan ýol bilen barmagyny öpçün edýär. Olaň isleg bildirýänlere kirene berilmeginiň bir görnüşi şahsiýetini tasdikleýän hiç ýyly resmi namaň talap edilmezligidir. Muň üçin diňe QR kodun suraty düşürip tigiri alyp bolýar. Uly ýurtlarda tigirleň sany ören çalt artýar. Şoň bilen baglanşykly bu telekeçilikde üstünlük kazanmak isleýän kompaniýalaryň sany artýar. Bu terjiçilik işi 60.000 ine dördül metr geçiriş merkezini işe giritmekde öz netijetini berdi. Täze tehnologiýalar ähli ýerlerde, şol sanly ammarlarda da ulanýar. Şeýlelikde olar kärhanalar üçin ýüklendirklaryny ýokarlandyrmaga kömek edýär. Iri we agar goşlar aýyl-saýl etmek üçin 30 minutdan 1 sagata çenli wagt gerek bolýar. Emma häzirki zaman tehnologiýalaryny ulanmak bilen işçilere diňe olary ulagdan düşürmek hem ýüklemek ýeterlikdir. Galan zatlary enjamyň öz dolanyrýar. Netijede bu amal öňküsinden 10 nesle täsirlip, JNT Express kompaniýasynyň baş tutany Fan Bin aýdýar. Soňky 2 ýylda öňde barjy elektron logistika kärhanalary ammarlar üçin niýetlenen meýdanlaryny 80.000 ine dördül metr artdyrdylar we olaň tutýan çäkleri 300.000 ine dördül metre çenli baryp ýetdi. Bu bolsa öňküsinden 2-3 esse köpdür.
İrlandiýanyň paýtagty Dublin'in Niderlandlaryň we Belgiýanyň arasynda ýük taşıyan dünýäde öz ornuny eri Selin ýük gemisi telekeçiligiň ötmegine ähmiýetli goşanty goşýar. Seliniň uzunlygy 235 metr bolup, ol Koreýanyň Hyundai Mipo gemi gurulşy ustahanasyna döredipdir. Greenpeace guramatynyň gatawatyna laýyklykdy, günüň we ýylyň energiýasynyň 2030-njy ýyla çenli ardan boljakdygy çaklanýar. Barlyklar gaýtadan dikelýän energiýa çeşmeleriniň narhlarynyň 2015-nji ýyldan bäri däbe öwrülen görnüşleriniň narhlary bilen deňleşýänligini we kem-kemden adalýanlygyny görkezýär. Gatabatda gün energiýasynyň narhynyň 17, ýyl energiýasynyň 18 göterimlik ardanlanlygy habar berilýär. Gurama öten ýurtlaryň ýakyn wagtlarda bäsleşle ukyplygyny ýitirjek kömür we ýadro energiýasynyň tehnologiýasyny häli häzirçe çykdaja diýenliklerini belleýär. Zeminni howaň özgörmegine garşy göreşilýän we energetika kynçylyklaryny çözmäge finansiýan wagtyny Koreýa hökümeti 2012-nji ýyldan bäri adaty energiýadan garaşsyz owalar döredip gelýär. Häzirki günde eýem şol owalaryň işine we netijelerine baha bermek bolar. Elektrik energiýasy zerurlyk hataplanyp, ol günnelik durmuşda rahatlygy üçin edýän köp sanly elektrik enzamlaryny işletmek üçin zerurdur. Muňa garamazdan, ýyllyk elektrik beketlerini işletmek üçin ulanylýan ýanygyjyň görnüşleri howaň ýyllygynyň artmagyna we özgörmegine getirýän zäherli gazlaň, atom elektrik beketleriniň hem radioaktiv şöhleler çykarmak howpuny döredýänligi sebäpli bütün dünýäde olaň sanyny azaltmak ugruna işler alınıp barylýar. Koreýada döredilýän adaty energiýadan garaşsyz owalyň 3 we ondan köp çagasy bolan maşgalalar hökümetden ilkinji ýylda 4,5-den başlap $27,000 çenli kömek pulunu alyp biler. Eco-Champs konsorsiumuny Ýewropaň ýurtlarynyň 8-sinden hyzmatdaşlaryň 25-si gerýär. Olar ýeňil ýük jemgyýetçilik ulaglaryny öňürjiler, ýatýaşlyk şaýlary bilen öpçün edijiler, şeýle-de ilmi barlyk institutlardyr. Konsorsiumuň işi Ýewropa Birleşiginiň gadananlarynyň hasabyna maliýeleşdirilýär. Oňa gatnaşyjylar öz öňlerini anyk maksatlary we möhletler goýýarlar. Mysal üçin, hereketlenirjek netijeligini 20 göterimlik ýokarlandyrmak, oň gymmatynyň ardan düşmegini gadanmak we şol görnüşleriň narhlary boýunça adaty ulaglara ýakynlaşmakdyr. Gibrid hereketlenirjiliň möhüm artykmaçlyklarynyň biri elektrik energiýasyny işläp çykarmakda mehaniki energiýadan peýdalanyp bolýanlygynadyr. Şeýle görnüşli ýük ulagynyň sürüjüsiniň ýollaky ýagdaýa bagylykda ulagyny bir hereketlenirjiden beýleke geçirmäge mümkinçiligi bar. Muň özi agyr ulagy şäheriň köçelerine hereket edenne ören möhümdir. Ýewropada häzirlikçe gibrid hereketlenirjili ulaglar az. Ýöne çaklamalar hökümetleriň we telekeçiliň ekologiýaň arasçylygyna, uzak möhletliligi we erterki günüň ulagynyň elýeterli bolmagyna ähmiýet berýänligini gözeňinde tutup, bazaryň bu puwdagynyň depkinli ösjekdigini wada berýärler. Londondaky Lockheed Martin kompaniýasy 1676-njy ýyldan bäri ýokary hilli baş geyimleň bezeçiligi bilen meşgullanýar hem olar satýar. Öz taryhynyň dowamynda kompaniýa meşhur adamlara we şam maşgalalaryna hyzmat edip geldi. Ustad J. Vagel her bir müşteri gapydan girenni ony mehirli garşylýar. Şeýle baş geyimler her bir adam üçin aýratynlykda taýýarlanyp, bu däp 150 ýyl bäri dowam edip gelýär. Kellen taqiq görnüşini ölçenden soň, J başga bir ululukdaky guraly ulanyp, agaçdan düwmelen her birini şekil kesmek üçin sadlýar. Soň bolsa içine matany salýar hemem ýeňil buğu ulanyp, başga bir ýumşak we ajaýyp görnüşe getirýär. J Vagelan kömekçisi Evan Golding bolsa, denanlar üçin şeýle başgaplar taýýarlýar. Muň üçin ol ilkinji nowatda matalyň görnüşlerini hemem olaň renklerini saýlýar. Bu işlerden soň Evan matany çekdirip buğlaýar we ahyrynda ony güller bilen bedýär. Ustadyň bu gurda ajaýyp ýygyndylary bolup, olar ençeme ýurtlarda uly meşhurlyga eýedirler. Stetson ýa-da kowboylaryň başgaplary Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň dünýä belli nişanydyr. Ol 1870-nji ýylda John Stetson tarapyndan oýlanyp tapyldy. Bir gedek ol dostlary bilen aw awlamaga gidenni olara özü üçin ýatan dürli eşiklerini görkezdi. Awçylar Johnyň günnelik zerurluklarda, ýagny kelleň ýagyşdan we şemaldan goramakda, odu tutaşdyrmakda ulanyp boljak başgabyny haladylar. John Stetson kakasy ýaly tekinçi bolup, başgaplary ýasamaga hiç wagt çynlyga zat hökmüne garamandy. Emma ykbal oňa başgaça ýol görkezdi.
Öldürüden başgabın dotlarına görköden gününden meylak, bu iş şowluk getirip, ol ilkinci nuskosunu satıp $5 altın teňe gadanny. Soň John şeýle başgaplan bir näçetini ýasap, olary Amerikan gün mataryna söwda edýän satyjylara iýerdi. Mahabat ýokmynny John olary dürli howa şertlerini çykarmazdan geyip başlady. Yerli kowboylar bir baş geyim bilen gyzyklandylar we oň öz bolşly görnüşini haladylar. Sargıtlan köpelmegi bilen John Stetson öz işini dowam etdirmek üçin yeterlik serişde ýokdugyny düşündi. Şonu Filadelfiýa gaýdyp gelip, bir ýylly uly önümçüligi öwürlen kiçi zawodyny açdy. 20 ýyldan soň oň ýol başçylygyna işçileň 4000-si bu gurda iş alyp bardy. Häzirki wagtda kowboylaryň baş geyimleri John Stetsonyň iň meşhur harydy bolmagyna galýa. Pars halylary öz nepisligi, iňçeligi, dürli öwüşünligi bilen dünýäde meşhurlyk gadanny. Olar içerki dürli görnüşdäki mebelleň bedegçiligine üstünlikli ulanýar. Part ýüpek hallary otagy rahatlyk, sağlaşyk we renk goşýar. Wagtyň geçmegi bilen 50 dokulan halyň bahasy diňe ýokarlanýar. Gadymy döwürlerde part hallary jaý ýylatmak üçin ulanýardy. Soň bolsa bedeg bolup hyzmat edip başlady. Part hallarynyň taryhy 2,5 müň ýyly öz içine alýar. Hal dokumak sunaty part medeniýetiniň aýrylmaz bölegidir. Haly dokumak ustadlygy maşgala diýip desurlarynyň we gymmatlyklarynyň bir bölegi hökmünde nesilli nesle geçip gelýär. Eýranda haly dokuyan ustadlar çiğmal hökmünde ýüpek ýa-da goýun ýüňüni ulanýarlar. Adaty Eýran hallary tanalýan nagyşlary we renkleri bilen tapawutlanýar. Närmenler olarda yerli halkyň medeniýetini we günnägor diýip desurlaryny birleşdirýän çylşyrymly bedegleri ulanýarlar. Nagyşlan görnüşine göre halyň nirede dokulanlygyny anyklamak mümkin. Halyň bedegi üçin ýapraklar, howadyň naryň gawygy ýaly tebigi çiğ mallardan alınýan tebigi boýaglar ulanylýar. Nutgalarda güllüň, ýapraklaň, guşlaň, haýwanlaň şekilleri bolup biler. Hindistanda diňe bir näçe maşgaly Aramuly Kanadi diýilip atlanyrlan bu ajaýyp aýnany ýasamaň syryny bilýär. Bu iş tutuşlugyny el bilen amala aşyrylyp, aýnany ýoýulmasy edip görkezýär. Hindiler aýny şowluk getirýär diýip inanýarlar. Subhamaç bu hünäri ýaş wagty kakasyndan öwrenni we ol dünýeden öten soň aýnalary ýasamak işine girişmegi ýüregine döwdi. Aranmuly Kanadi ady Hindistanyň Kerala welaýatynyň baý medeniýeti we şol senetçiligiň dören ýerinden gelip çykýar. Ilki bilen şeýle aýnalary diňe şah maşgalatynyň agdalary we tanymal din wekilleri ulanýardy. Häzirki wagtda Aranmuly Kanadi aýnalary islenlik adam üçin ýeterli bolup, oň jemgyýetçilik we ruhy ähmiýeti durnukly dowam edýär. Aranmuly Kanadi bilen beýleki aýnalar arasyndaky esasy tapawut olaň el bilen ýasalmagydyr. Subhamaç bu işi öz ogly Nuranjan bilen dowam etdirip, eredilen çiğmalyň akmadlygy üçin oň gyrylaryny düzedýär. Aýna garnysy galaýdan we misden ýasalýar. Olar aýratyn eredilýär we dürli gaplara guýulýar. Ertesi gün galaý we mis çiýbyklar döwülip, laýyk mukdarda birleşdirilýär. Men her günkü işimi palçygy taýýarlamakdan başlaýan diýip Subhamaç gurrun berýär. Ajaýyp aýna üçin gaplar köne üçeklerden ýa-da küýden galynlaryndan ýasalýar. Şonda olar külke görnüşe getirilýär. Muňa adykly haltalaryndan alınýan jüt süýme moşulýar. Jüt we küýde tozany golaýdaky tuw ekilen meýdanlardan ýygnalan palçyk bilen garşdyrylýar. Galyna biraz suw sepilip, ony gow edip ýuwýarlar. Gara kömür bilen galan gözenekler ýapmaly. Soň olary 4 gün açyk howada günüň aşagyna goýmaly. Şeýlelik bilen ajaýyp aýna emele gelýär. Bu adaty usul geljek nesillere galar diýip Subhamaç umyd edýär. Gontlar sesini başga hiç saat bilen garşdyryp bolmaýan saz gurallar. Taýlandda ony ýasamak ustadlygy ata-babalardan galan tejribeni talap edýär. Şoň üçin bu saz guraly ören gymmat. Bu gara ýoluň ugruny her ýyl gontlaryň 7.000 çendesini öndürýän 50 töwereg maşgala ýaşaýar. Bu gurda 3-nji nesil arka saz guralyny öndürýän Bunrak Siçanyň senetçilik dukanyna baryp görmek gyzykly. Ustaň sözlerine göre, ol 6 ýaşynda kakasyndan gontlary ýasamagy öwrenip başlapdyr. Bu iş ören agyr. Ilki bilen demirden ýa-da misden tegelik kesilýär we soňra oň ýüzüne her hili şekiller köwülip çekilýär. Iň kyn ýeri gongy düzmekdir diýip Bunrak Siçan aýdýar. Ustad her zarwadan soň çekiş bilen sesi barlýar. Bunrakyň ustahanasy dürli görnüşli gontlary ýasamaga ýürüteleşýär.
Olardan iň gymmadynyň bahasy $30.000. Adatça şeýle salgurallaryny jahan keşdeler yerli halkyň gadymy medeniýetine göz ýetirmek üçin saýlaýarlar. Taýlandda gowantlary ibadatxanalarda ulanýarlar. Şoň üçin bu senetçilige bolan islew uly. Parlyjyl wetennäk baglar we üzümçilikler mektep müdiri Andy Wood'un ýol başçylygyna çağalary bilim bermek üçin öňden görjülükli çemeleşmedir. Maşgalalaryň biriniň bilime bolan höwesinden dünýäniň Günerti Afrika Respublikasyna ýaşyl mekdebiň hünärmenleri çağalaryň tebigaty öwrenmek bileti geljiligini artdyrýan bilim esaslaryny ulanýarlar. Mugallimler okuwçylary ýygyderli we ösüş görnüşindäki bilim bermek işinde üstünlük gadanýarlar. Akıllı başlı taýýarlanan bilim çemeleşmeleri okuwçylary üýtgeýän dünýäde durmuşa taýýarlamakda giňden ulanýar. Bilim ulgamyny täze zady girdip, okuwçylary diňe bir mazmuny öwretmän, eýsem başarnyklary, garaýşlary we gymmatlyklary öwredýär diýip Andy Wood gurrun berýär. Mundan maksady mektep ötümlük dünýäsini dikeltmek hemem şoň bilen sebitiň biodürlüligine oňyn goşmak üçin tagalla edýär. Vietnam Fransuz bilelikdäki halkara barlygxanasyna genomika we biotehnologiýa bilen baglanşykly mikroorganizmlaryň işi öwrenilýär. Häzirki wagtda iki ýordaň alimlary urukçylyk şertlerini duzly suwuň we beýleki tebigi hadisalaryň özgermegini tüwin hilini ýokarlandyrmaga çalyşýarlar. Geçirilen barlyklarda oň hasyllygyny ýokarlandyrmak öňde goýulan baş maksady öwrüli. Tüwin täze görnüşini bazara ýaýratmak meýilleşdirilýär. Xitayly alimler Günerti Xitay deňdiniň harasatlary boýunça duýduruşlar ulgamyny çalt tepkinler bilen gurnamakda ýadawsyz iş alyp barýarlar. 2011-nji ýylda Ýaponiýada bolup geçen harasatdan bir ay geçen soň ol umman giňişliginde ýerleşýän döwletleri tebigi hadisany öňünden duýdurjak ulgamy döretmeklige çagyrdy. Häzirki günü bu ulgam Xitaýyň harasatlaryň monitoringi suwuň ýüzüne ýüzüp ýören lawry duýduruş belgisinden ibaret bolup, olaň her birine gün panelleri we beýdu adly sanlaýan enzam ornaşdyrylan. Agramy 56 tonna barabar enzamyň her biriniň bahasy 16 million ýuana deňdir. Hünärmenler emeli harasaty döretmek arkaly ol ýa başga ýerde ýüze çykyp biljek töwekkelçiligi baha berýärler. Hünärmenler has anyk çaklamalar almak üçin şeýle enzamlaryň sanyny artdyrmak zerur bolup durýar diýip belleýärler. Gollandiýaly ilmi barlykçylaryň ganyny süýjüň derejesini anyklap bilýän robotuny Charlie diýip at berildi. Çağalar bilen oynamakdan başga bu robotlar olary sarp edýän uglewodlarynyň mukdaryny hataplamagy öwredýärler. Muňa çağalara süýjü keseline garşy göreşde dolu maglumat almagy, sarp etmeli azyk önümleri we saglyk ýagdaýlaryny bilmekde ýakyndan kömek berýär. Anlayaki 1988-nji ýylda Ýaponiýada diňe gün matar Ýewropaň bazar üçin döredilen wetmeçilik önümidir. Ýokary hilli şeýle önümleri öndürmäge ýürüýtüleşen şereket Ýaponiýaly hünärmenleriň başlangyjy bilen dörediripdir. Wetmeçilik önümleriniň we hoşboý anwar ýetli suwlaryň dürli görnüşleriniň sanyny artdyrmakda Ýaponiýaly senetçileriň gadymy däpleri, şeýle-de ösümlikleriň, miweleriň şireleri, gül ýaglary görnüşine tebigi ferişdeler ulanýar. Anayakeni işläp taýýarlamak, yerli halkyň naharlanmak däpleriniň artykmaçlyklarynyň ilham alynıp geçirilýän soňky ilmi gözlegler derini arastalamak üçin wakam edilip atlandyrylan deňiz ösümliklerini saýlamaga mümkinçilik berdi. Derini bejermegiň täze önümi wakami ösümliginiň ýokary düzümine esaslanýar. Muňa derin garramagynyň alamatlaryny netijeli ýok edýän, wagtyň ziýanyndan tebigi we intensiw usully goraýan alternatiw çözgütdir. Bu önümi ilkinji günlerden başlap ulanmak derini bir kemçeýe edýär. 71-nji ýylda Fransiýanyň Britaniýa şäherine doglan Ludovic Balloir 6 ýyllap uçurlaryň dolandyryş tekniki bolup işledi. Soňra Iqbal ony Şwitsariýanyň Ženewa şäherindäki Frank Miller sagatlary öndürýän esasy merkezleriniň birine alyp bardy we dostunyň işleýän jurnal kompaniýasyna sagat öndürjisi wezipesine işe başlady. Ludovic Balloir şo ýerde bary ýok 6 aýlap işlemek maksat edilenligine garamazdan 7 ýyllap sagatlary öndürip geldi. Soňky 3 ýylyň dowamyny ol ajaýyp we çylşyrymly saneriýa, saweniraniýa sagatlarynyň böleklerini ýygnamak üçin jogapkar wezipesine alyp bardy. Burada alyp barýan işleri Ludovic Balloiryň ören zehinli sagat ustasydan söwüd etdi. Oň şo ýyllardaky iň uly arzuwy öz sagatyny döretmekdi. Şeýlelikde Ludovic 2009-njy ýylyň dekabryna özüniň ilkinji başaşak adly çylşyrymlygy bilen özüne çekýän sagatyny döretdi.
Bu sagatda şekillenilen wagt görkezdi. Häzirki pursatda ýaşamak nähili möhümdigini ýatladyýar. Geçmişin we geleceğin başaşak şekillendirilmeginin özi, geçmişi qaytarıp getirip bolmajakdygyny, gelecek hakda hiç zat bilmäge çalışmaly däldigini ýatladyýar. Öz felsefesine esaslanıp ýasayan Ludovic Balvar, yarım wagt adly sagadyny 2010-njy ýylyň ýanwar aýyna hödürledi. Wagt belgisi 10 sanyna ýerleşýär we galan sanlar ýarta kesilen. Bu bolsa iň möhüm wagty ýadyňa salýar. Sagatlyň ikisiniň hem arka tarapyndan safirden aýna bolup, ol hereketiň ähli taraplaryny açyk görnüşde görkezýär. Dünýädäki sagatlar ýygnaýjylar Ludovic'iň geljekdäki kysymlaryna sabyrsyzlyk bilen garaşýarlar. Vietnamyň Sonla welaýatynyň halk guramasy Mokchao etrawynyň Moksand owasyny 632 metrlik aýna köprüsiniň açylyş dabarasyny geçirdi. Adam siýahatçylyk toplumynyň bir bölegi bolan Baha köprüsi Guinness Rekordlar kitabyna dünýäniň iň uzun dag ýoly hem bütün dünýä rekordlar bileşigi tarapyndan dünýäniň iň uzun aýna köprüsi hökmüne ikrar edildi. Bu toplumda 5 ýyllyk mehmanhana, dinjal şeýligiäki, tanap ýoly we milli aşhana meýdançasy ýaly köp sanly güýmenje hyzmatlary we ýokary derejeli şpahanalary ýüdürlenýär. Köprüň guruluşynyň umumy bahasy 33,2 milyon dollar bolup, bu işi 2021-nji ýylyň başynda başlandy. Grand Daddy Günörtü Afrika Respublikasynyň Cape Town şäherine Long köçetinde ýerleşýän kaşaň 4 ýyldyk mehmanhana. Şo ýerde bolýan mehmanlary iňgidiklanýan zat, elbetde haýran galdyryjy Airstream Türkiýe ulaglarynyň ýygynylarynyň seýilgähidir. Şo ýerde Airstream kysymly köne treylerler jemlenipdir. Olarda jemi 7 sany 2 orunly ýatymlyk otag bar. İçerki bedekçilik bolsa, ýerli suratkeşler tarapyndan oýlanyp tapylypdyr. Muň özi şol orada dünýäde ýeketäk görnüşli mehmanhanadyr. Şo ýere gelýänler üçin bu seýilgäh durmuş täsinligi bolup ýatda galýar. Metropol mehmanhanasynyň binasynyň asyl diwarlary ýeniden gowy saklanypdyr. Oň özüne çekici ýerlerinden biri geçmişi ýatladýan köne lift. Mundan başga mehmanhanaň häzirki zaman misden ibaret görnüşi onnaky gadymy zatlara laýyk gelýär. Airstream kysymly köne Türkiýe ulaglary dünýäň çar künjeginden getirilip, olaň her biri ýük galdyrýan enjam arkaly üçege çykarylyp, Cape Town şäheriniň merkezine şeýle görnüşdäki seýilgähi döretmek üçin seresaplalyk bilen ýerleşdirildi. Günörtü Afrika Respublikasynyň Jori şäherindäki ultraýa mallarçylyk fermasynyň ady ispan dilini öňe gitmek manasyny berýär. Ony 5 ýyl mundan ozal Royal Peter we Suiki Jiu Tua satyn aldylar. Fermadaky düýp göter üýtgeşiklik Suiki'niň özüniň we ogly Friki'niň saglyklarynyň ýaramadlaşmagyndan soň boldy. Bu bina ena tam üçin garrylar öýü bolmaly. Ýöne takminan 2 ýyl mundan ozal öýkün keseline ýolukmagym hemem şol wagtyň özünde qakamyň ýürek gan damar keseline duçar bolmagy durmuşymyzy üýtgetdi. Saglygymyzy dikeldip ferma gaýdyp gelemizde bilelikde bir zat etmegi makul bildik diýip Friki gürrüň berýär. Edil şu wagt masala agdalaryny bu Fielov mehmanhanasyny döretmek hakdaky pikir peýda bolýar. Muň özi eka ferma bolup, şäheriň durmuşyndan gaçyp dinjalmagy arzu edýänler üçin niýetlenenler. Ýabyny tebigatyň jümmüşine öz-özüne hyzmat etmeli. Fermaň ajaýyp ýerde ýerleşi we töweregindäki öýre meýdanlary hakyky owa durmuşyny ýatladýar. Şo ýerde ekinçilikde bakylýan mallar, horozlaň sesi, ketekden ýaňja alınıp ertirlik edilmek üçin çakylan elin ýumurtgalar, täzece süýt gatyk önümleri, deňziň kenarlary, ýerli daglary we fermada ýerleşýän ajaýyp bent jennetiň kiçijik bölegi bolup mehmanlary begendirýär. Bu Günörtü Afrika Respublikasynyň KwaZulu-Natal welaýatynyň Midland şäherçesinde durky täzelenen Hartford House mehmanhana toplumy diňe bir gyş aýlary üçin Eýsem islan wagtynda ajaýyp dinjal üçin hem amatly ýerdir. 1000 hektar metr meýdanyna ýerleşýän mehmanhana restoranyň ikisinden, bir uly öýden, çadyrdan we atçylyk fermasyndan ibarat. Hartford House'yň täze eýesi Henning Pretoriusyň durmuşyny sport pudogyna çykyş edýän atlar möhüm orna ýelýärler. Summerhill atçylyk kärhanasy şu ýerde ýerleşýär. Men bu ýerlere siýahatym Midland şäherçesine atlamy eklemek üçin fermany gözläp tapmak zerurlygy bilen başlandy. Men bu işi 4 ýyl sarp etdim. Ahyrynda howpsuz ýeriň gözlegini merkezi sebtlere gitmeli boldum diýip Henning Pretorius aýdýar.
Ol atlar üçün täze yer tapandan soň ünsüni mihmanxanany dikeltmäge gönükdirdi hemem onu awatlaýyş işleri başlandy. Mihmanxana otoglarynyň 18-sini gowy kesbe getirmek üçin Henning Elizabeth Brand Interiors we Annels Interiors bedegçilik öýleriniň şeýle-de taryhy binaň durkun täzelemäge Viat we Baker Architects kompaniýasynyň hünärmenleriniň kömeginden peýdalandy. Harvard House inni bir näçe ýyl bäri yerli we halkara derejesindäki datly tagamlary gowy görýänliň iň halaýan ýeri bolup gelýär. Graf Reinet 1786-njy ýylda Niderlandlaryň VOC söwda kompaniýasy tarapyndan esaslandyrılan Cape Town, Stellenbosch, Paarl we Swellendamdan soň Günörtü Afrika Respublikasynyň 5-nji şäheridir. Ol şol wagtky häkim Cornelius Jacob van de Grafyň adyny göterýär. Graf Reinet söwdany giňeltmek üçin ýyry noka tökmünde döredipdi. Oňdaş döwrüniň tebigaty hayran galdyryjy, binagerligi bolsa ören täsin. Muňa Niderlandlaryň ýerki Karo äheňindäki tekiz üçekli jaýlary hemem Viktorian äheňindäki köp sanly binalar degişlidir. Alym Anton Rupertiň tagallaty arkaly Graf Reinetde gadymy binagerçilik goralyp saklanýar. Şolaň arasynda 1886-njy ýylda neogotik galkynçy äheňinde gurulan butxana da bar. Bu ýerde yerli haýwanat we ösümlik dünýäsi ören netijeli goralýar. Şäherden takminan 14 kilometr uzaklykda Kambebu milli selgähine jülgän üstünden ýokary çykýan hayran galdyrjy beýik gaýalar bar. Şol jülgü 100 million ýyldan gowrak wagt bäri tebigatyň vulkanly we erosiýa gatlaklarynyň önem bolup gelmek bilen muny jülgän düýbinden 120 metr beýiklige çykýan doleritin, ýagny dağ jynslarynyň takyk degaňramly sütünleri görkezýär. Hayvanat bagynda barf, jiraf, ýabany öküzler ýaly jandarlaryň ýaşaýan hususy goraghanasy bolup, gelýänleň ünsüni özüne çekýär. Dinjalçylaryny ýabany tebigatda geçirmek isleýänler üçin mihmanxana bolup, jaýlaň üçüsi olaň hyzmatyny. Tebigat bilen az-salam ýeketäk bolmagy arzu edýänleri jülgän ortasyna hususy çadyram dikilip berilýär. Şeýle taslamalar sebitde syýahatçylygyň ösmegine goşant goşýar. Hormatly tomaşaçylar, indi bolsa 20-nji ýanwarda hepden şenme güni dünýäň durly şäherlerinde boljak howa maglumaty bilen tanıştyryp siz bilen hoşlaşýar. Hoş sag bolun. Mehvan adamlar, şunun bilen Altınasır Türkmenistan teleýilimi şuňky işini jemleýär. Giýjäňiz rahat bolsun, edi dileşler.